şu akademik ilmler barada gurrun geçirýär. O dünyada 100 döwletden köpürak döwletin 4 okuwçy gatnaşýar. Hem halkara derejesinde online ýarşlarym bolýar. Esasen Codeforce platformasyna bagtlar bilim merkezi adında bir yer açdyk we buň asl maksady informatika olimpiadalaryny taýinlyk. İnformatika we kompýuter ilimleri boýunça fundamentini dogry sağlamak boýunça. Bir dil öwrense belki dillere geçmegi ýeňil bolýar. Sonrasında data structure algoritmalar şu sizin gelecekteki kariyerinizi boost etmekte ulu bir yeri bolar diýip Inapol saýlamamda ulu faktor men data science saýladım. Esasen informatika boýunça ýarşyna gatnaşýar. Akademiýa girmäkäňe gowut pikirlenmeni maslahat berýän ýa-da iki gerek pikirleniň itaat etmeliadymız şu daşalyan kurierle daşaya sonra optimizasiya clustering algoritmasını dizayn etmek bolly. Data science bolmak üçin nähil ýoldan geçmeli? Belet, meselem kinolary garşymyza goýan, haýsy kinolara gowut biljegini recommendation system dizayn etmeli. Iň bilýänlerimizden meselem 2009 ýylynda bir raket uçanna 10 mäskün sonra ýaryldy. Näme üçin? Sebäbi bir ýerde integer overflow.